Moskvada kommunistler Oktyabr revolütsiýasynyň 97-nji ýyl dönüminiň öňü sirasynda Vladimir Leniniň mavzoleýiniň öňünde jemlendiler. Kommunistik partiýasynyň lideri Gennadiy Zyuganov Orsetýň häzirki döwürde Sowet döwrüniň üstünliklerinden sapa galmalydygyny aýtdy. Orsetýň prezidenti Vladimir Putin Sowet döwrüniň käbir simwollaryny dikeldi. Emma kommunistik partiýasy 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy dargan soň ozalky güýjüni ýitirdi. Irak'ın Siriya bilen serhedindäki Rabia şäheri weýrançylyga uçrady. Bu şäher soňky günlerde Islam döwletiniň söwüşçileriniň elinden basylyp alyndy. Irakly kurtleriň Peşmerga toporunyň söwüşçileri 5-nji noýabrda öz pozisiýalaryny berkitdiler. Serhedin beýleki tarapyny Siriyaly kurtlar öz elinde saklaýarlar. Ermenistanda etkerlikdäki Dedawşina zulümünden helak bolanlygy guman edilýän etkerleriň enatalary Yerewanda prezidentiň köşküniň öňünde protest geçirdiler. Olar öz çağalarynyň ölümi bilen bagly wakalaryň talaba laýyk deriňelmänligini aýdýarlar we prezident Serj Sarkisyan bilen duşugy talap edýärler. Resmiýetler etkerleriň helakçylykly wakalaryň netijesinde ýa-da öz janyna kast edip ölenligini aýdýarlar. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede elde edilen önümleriň festiwali başlandy. Bu Merkezi Aziýaly we Eýranly sungatçylara öz el işlerini we önümlerini köpçülige hödürlemäge şeýle-de şertnama baglaşmaga mümkinçilik töredýär. Gözelligiň mekany atly festiwal 4 gün dowam eder. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.